Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukbal fursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dürli ýurtlardaky türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri. Gepleşigimiziň mehmanlary Dünya Türkmenleriniň esasy köpçüligini emele getirýän Iranaky Türkmen Türkmenleriniň halkara derejede jemgyýetçilik işlerini alyp barýan özü Germaniýada ýaşaýan aktivisti Yusuf Gor we Owansanly Türkmenleriň wekili Zerle hem Facebook ulgamlardaky Dünya Türkmenleri toporunyň ýolbaşçysy özü Saudi Arabistanyň Jidde şäherinde ýaşaýan Aman Watyr daglar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri. Gürüňdeşlige başlamankak Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet saýtlaryna açylan bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri adly forma ýazylan bir tesiri dikkatyňyza ýetirmek isleýärin. Rahim Azady Owansan diýen dinleýiji ýanky forma galyran tesirine näme üçin ata watan bizi kabul edenok? Dogon bitarap bolarmy? Türkmenistan öz dogonlaryna eýe çykmalydyr. Bahana tapyp, biz bitarap diýip bizlere ýardam etmän ýok. Bitaraplygyň peýdasy ýok. Dünya Türkmenlerine görnüşünde öz pikirini beýan edipdir. Rahim Azady Owansan diýen dinleýijimiziň Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet saýtlaryna açylan bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri adly forma ýazan şeýle garaýşyna bugunky söhbetdeşlerimiz Germaniýada ýaşaýan Iranaky Türkmen Türkmenleriniň wekili Yusuf Gor bilen Saudi Arabistanyna ýaşaýan Owansanly Türkmenleriň wekili Aman Watyr daglar näme diýäkä? Gelin ilki bilen Zerle we Facebook ulgamlarynaky Dünya Türkmenleri adly toporunyň ýolbaşçysy Aman Watyryň pikirini öwreneliň. Aman Watyr, Rahim Azady Owansan diýen dinleýijimiziň ýazan tesirine siz nähil baha berýäňiz? Siziň pikiriňiz nähil bu temada? Söz sizde. Hemme belli bitaraplyk diýeni bilen bir türkmene bir gojak açyp durmasa Dünya Türkmenlerine ol hemmem görüp otyrstilip hiç bir eden radio ýokla. Aýtýan ýylda bir gezek Dünya Türkmenler birleşigi diýip Türkmenistanda geçirilýär. Şoňadan öz halyanlar kitýär, başgalara gitmege kän ruhsatam berilenýär. Hiç bir bitarap diýeni bilen meňe pikirim her kimem gatnaşyp, her kimem baryp görüp zadesem diýorun. Ol däl ýöne özü istediği adamny alyp dediňem alman söz bir hiç bir garaşyk zat eden ýokda. Sizin pikiriňize görä Aman Watyr, Türkmenistanyň Dünya Türkmenleri bilen gatnaşygy nähil bolmaly? Şu aradaky pikiriňiz, belliňiz nähili? Indi özlemimiz Dünya Türkmenleri bolup büýüşip özlemimiz bejeräýmasak Türkmenistana öyle görüp oturýarsyňyz. Hiç bir türkmen diýip zat eden ýok diýip men öňem aýtdym, ýene de aýtýarym. Geljekde ýaşlar bolup bir özlemimiz üýüşip täzeden başlap bir öňkü babalarymyzyň ýerini tutmasak Türkmenistana garap bir iş eder diýenlerine daşrak bol. Meniň düşünjäme görä. Onda Türkmenistandan umut yok da şeylemi? Şolar ýalakra. Onda siziň pikiriňize görä, ina siz bir Dünya Türkmenleri toporunyň ýolbaşçysy höküminde şu dürli ýurtlarda ýaşaýan Dünya Türkmenleriniň ýaşlarynyň wekilleriniň Türkmenliň geljegi barada şu ýanky aýdyşyňyz ýaly birleşip agdy birlikde gowy işler edip biljegine anamyňyz barmy? Elbetde ören bar anamyz. Şunu başarar diýip pikir edýäňizmi? Ören gowy pikir edýän, ýani tarih ýaşlar tölememe mana her merakdan habarly, üýüşip, habar alyşyp, şu internetiň üstü bilen, şu zellanyň üstü bilen ýa-da şu üstü bilen tanyşyp, bilişip geljekde şol öňküler ýalak bolar diýip umydym bar. Türkmen umyd etýän. Aman Watyr, sag bolňyňy beren söhbetdeşiňiz, maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. İşleňizde üstünlük arzu edýäs. Sag bolun.
Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri. Yusuf aga, Dünya Türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol, hoş bulduk. Yusuf aga, inni şu ýerde şeýle bir ýagdaý barda. Dünya Türkmenleriniň wekilleri bilen käwat gürleşilen magty, şu Irakdaky we Siriýadäki Türkmenleriň wekilleri Türkmenistanyň degişli ýol başçylaryna kömek sorap ýüz tutanlaryna biz bitarap döwlet bolamyzsoň olar ýalyk işlere goşulyp bilemzok diýip jogap aldyk diýerler. Bitaraplyk siýasaty näme? Dünya Türkmenlerine Irakda şol Siriýadäki Irakdaky ýaly Türkmenlere halkara derejede insanperwerlik kömegini etmäge päskel berýärmi? Ýa-da muny aýdýan adamlaryň özü bitaraplyk statusyna düşünenokmy? Näil düşünmeli? Olar aslında öz insanperwerlik wezifesinden tutmak için, kaçmak için onu anlattıkları yüz tutuyorlar. Türkmen devlet derecesine ait nädir de mümkün käbir adamlar özlerini bir bahana için ait görýär haditden düşünýär. Türkmenistan'ın bir taraflığı insanperwerlik bir wezife almak için ya bir iş etmek için insanperwerlik çağrına hiç yerde täsir bilmeýän men pikirimçe. Bir taraflygyň dünya türkmenleri bilen nähili bir praktikasy bolmaly? Men pikirimçe, men dünya bilen bilelikde öz insany wezifany ýerine ýetirjek bir taraflık diýmek. Men uruş ýa bolmasa şunu ýanakdaly ýolla bilen meselem çözjek geldi diýmek bolýar. Men bir taraf desem meselem çözmändir bilmez häzin. Doňa ýardym etjek bolsam, kömek etjek bolsam, men ýok, men bir taraf kömek etjek diýip bolmara. Dünýäň öýlerini taňa berýän mümkinçilikleri bar häzin. Bu toý kabul edilen kararlar bar häzin. Hukuk goraýjy goramalar bar. Nälikine insanperwerlik meselesinde elimizde halkara tabylaş jemgyýeti bar. Bular hem meselesinde kömek etmäňe sana ýardym berýär, mümkinçilik berýär. Ýa-da Suriýede ýa bolmasa Irakda dünýäniň erwet güne düşüpdi. Jan hawfasyna ýa aç ýa egneşiksiz ýa bir erwet ýagdaýda ýaşaýar. Aten jaý halk berip bilýän, iýmitde ýerlet ýollap bilýän, pul kömek bilýän halkara kömek batlyň usulen sen şu wezifeleri şeýip ýerine ýetirip bilýän, ol insany wezifen bolýar. Adamçylyk wezifen bolýar. Ol üçin bir taraplyk bolmak, bu şert töretýär. Oň tersine bolmaýar bir taraplyk. Ýusuf, onda sizin pikiriňize görä, aslında Türkmenistanyň bir taraplyk statusy halkara derecede dünya türkmenlerine ediljek kömeklere has köp mümkinçilik görýär, şeýlemi? Hawa şeýle. Bir taraplyk diýär baraket wezifanyň taşmak däl. Wezifen gawaly bir insanperwer adamçylyk we medeni ýollar bilen ýerine ýetirjek diýmek. Men diýjek bolan Türkmenistan hasam batyrly insanperwerlik wezifanyny ýerine ýetirmegine hereket bilýär. Hasam ýeňil bolýar şu işi ýerine ýetirmek mesele işi. Ol hiç şeýle täsir bermeýär. Dünýäň bir özüniň hesap kitaby halka peýda gelsin diýip kanun döredilýär. Mümkinçilik etmek için kanun döredilýär. Yusuf aga, beren maglumatlaryňyz üçin, söhbetleşiňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, parahatyn. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün Bitarap Türkmenistan we Dünya Türkmenleri diýen temada Iranaky Türkmenleriniň halkara derejede jemgyýetçilik işlerini alyp barýan özü Germaniýada ýaşaýan aktivisti Yusuf Gor we Owensany Türkmenleriň wekili Zerlahem Facebook ulgamlardaky Dünya Türkmenleri toparynyň ýolbaşçysy özü Saudi Arabistanyň Cidde şäherinde ýaşaýan Aman Matır daglar bilen geçirilen söhbetleşikler dinlediňiz. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň dürli ýurtlarda ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşiginde sizem öz türkmenleriňi tanadyp, olaryň durmuş meselelerini gün tertibine getirip Dünya Türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp durun. Habarlaşmak üçin biziň elektronik hat talgymy hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org. Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryna ýene duduşýançak hoş sag bolun. Azatlyk Radiosynyň türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.